Vaqt yoktur o deftini sayla başka gün yapsan yalva. Wagt kenler howlukman saylaştırır arkayın. İslemin şunnon ader şunnon var. Howlukman görüştürüp arkayın sayla verin. Dağam bana vaqt ayırman kime sen vaqt ayıracak? Şunu aysana. Şunayma kakası? Özüm sayılacak bolsam senim asma yapayım. Şuna ma eribek däleken ha? O ken ýöne men dizaynerima garat gelen o. Sayla da indi getirem soň seni ýygyma tyrkap näme üçin getirýän? Zadam sayla bilen o. Şägine başlanması garlay kakası? Men näme bilen sen näçe goşulmadygyny o. Sygýan bolsa syglar da. Skafda gaty giň eken. Men bar köynekden şu taýt ýerleşer öýýäňmi? Yürü daşyndan wagdalar. Ay, şu çeken nay kakası? Goşa bolsa bollasat näme oturmana geldin bäri. Göre dedim. Za. Oturup çaýsyam gidäl bolmasa o. Evet del. Goşa bolsa pulum mowjuddur da mı? Deftine geçanare Kuhnyamı da alayal şunu. Bize näme myhmadat gelmelimi? Gelme doğru aytma. Ulan näme gerek o? Bir hoçolga bolýar bize şu. Pulu zaty gaýyk etmeden hissa wagtyň gowsunu algan diňe düşündüm. Yer sökülýän bu atlar üçin o. Yer gan var ya bu atlar üçin. Ne ansat döýdýänmi? Menini şoňa münasip görýärmi? Gapgara. Ha rengi bolan Bolýar dip öýkülenme olmaly şunun. Öýkülänen paýy süýjü dipdiler gaýdarmy? Wow. Wow dedi. Vay bu ne? Çok güzel bak kakası. Çok güzelliğime oturup taşar yurtdiler. It's so beautiful. Yes. Yes. Gurla verdi gurla yanlarında. Good. Yes. O bolsa alyaf ýörellen näme wagt yok. Wow. Yes. Good. Good. Ay bol ya halan da adına multi. Pek şu yolları köyünü atelerde köyünü normal. Şunu yani ömrüm vaktim senki de ediydim. Ay gelimi gittim barmal yere oturmaz da indi aytma wagtym ýok o atelýäňiz bile bagyndy. Gördüňizmi? Erkek bolsa ayal gul bolar. Erkek namart bolsa ayal gul bolar.